Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechike ve li azimi sultanike. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعتنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip, eziz Watanymyzda amanlyk, emniýet ýöräp, nygmat bolçulyk ýöräp, mähebbet ýöräp, Agzybirlik, Kurany Kerim we owadan sünnet, ak mezhep akydamyz ýöräp durmadan Beýik Allah aýyrmasyn. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam derman sözünde aýdypdyr, Inne abden min ibadillahi taala Kale, Ýa Rabbi lekel hamdu kema ýenbagi li jelali wejhike we li azimi sultanik, feazulet alel melekeyni. Bir adam ýaňky jüre Allaha hamd aýdypdyr. Elhamdülillah diýätse, Bir adam aýdypdyr, Allahümme lekel hamdu kema ýenbagi li jelali wejhike we azimi sultanik ýa we li azimi sultanik. Manasy, Hudaýa saňa hamd aýdýan, seň ullugyňa we sultanlyk patyşalygyňa ýaraşygly hamd aýtýan diýdigi. Hudaýa saňa hamd aýdýan, Seniň mukaddes zätiň ululygyna we Seniň patyşalygyň ululygyňa gelişine görä, gelişine görä özüň bilýäň şo tüýsli hamd aýtýan diýdigi. Ohm perişdeler bil adamyň agzyndan bikip, bir derman tesbi, bir derman hamd Bijirek Allaga hamd aýtmak çykanda, perişdeler durupdyrlar, muň sogabyny näme ýazaýyn diýip. Ohm Allaha Züljelaliň huzurynda arz edipdirler, Eý Rabbymyz Allah, özüň bilýäň, bendäň beý diýdi, bijire hamd aýtdy. Allahümme lekel hamdu kema ýenbagi li jelali wejhike we li azimi sultanike diýdi. Biz näme ýazaýly? Fekalallahu azze we jel uktubaha kema kale abdi hine ýelkani fe ejzihi biha keza fiş-şuab lil muhaddis Beýhaki. Allahy Züljelal aýdypdyr, Aýdyşyna görä ýazyň, oň sogabyny ýazmaň, aýdan sözüni ýazaň, bendäme sataşamda, padaşyny, oň derman jezasyny sogabyny özüm bererin, ýazsaň goýaň pagat diýipdir. Palan tüýsli sogap ýazmaň oňa diýipdir. Allahümme lekel hamdu kema yenbagî li celâli vechike ve li azîmi sultanik. Ýada düşdüginden her hepde mübärek tefsiriň öwünde aýdylýa. Allahy Züljelal aýdýan we eşidýänlerden kabul edipde şol izzeti Allahy Züljelal kyýamat hemmäňiziň öwüňizden çyksyn. Bu hepde Hezreti Adam atamyz atamyz Hezreti Adam ala nebina we aleyhi salatu vesselame jan injek gürrüň heftesi. Niçe hefteler atamyz Hezreti Adam palçykda ýatan wagtynda bir niçe derman gürrüňleri ýok, derman ylymlary hyzmatyňyza ýetirildi. Allahy Züljelal perişdelere aýdypdyr, bir mahluk, beşer, adam ýaratjak, şoňa jan inende ýaradamda, şoňa sežde ediň diýdi. Ohm oň delillerini, içiniň ylymlaryny Alla berdiginden hyzmatyňyza ýetirdik. Indi bir altyna gaplamaly bir ylymlar, bir mukaddema, ýagny bir gürrüňden öwünçäk, Şo gürrüňe hormat goýmak, şo gürrüňiň öňünden ylym aýdyp, enşalla hezreti Adama jan inşi we oham bä bi mukaddama şundan çürim aýdylypdyrdygy enşalla işdä belli bolar. Kalen nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem afzalu zikri la ilaha illallah we afzalu duai elhamdülillah. Rawahu Tirmiziýu we Nisaiýu we gaýruhuma. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Zikirliň Allany ýada salsaň, Allany agzasaň, iň ulusy La ilaha illallahdyr diýipdir. Kafir adamy musulman etýän mübärek kelemeýi tewhid dagy. Zikirleň iň afzaly La ilaha illallahdyr diýipdir. We afzalud duai Elhamdülillah. Dogalaň Allahdan ýalbarmagyň iň gowusy Elhamdülillah diýipdir. Eý ulamalar muny gürrüň etýärler. Elhamdülillah meger dogamy diýip. Elhamdülillah tesbih-da. Tesbih diýip aýtýanym türkmen sada dilli düşünmäň gürrüňi. Subhanallah, subhanallah, elhamdülillah, elhamdülillah, Allahu ekber, Allahu ekber. Elhamdülillah tesbih-da. Emme Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, dualaň gowusy elhamdülillah diýipdir. Ohm muny beýik ulamalar mana etýärler. Ýagny bir adam Begenýär bir zada, Elhamdülillah diýse, Hudaýa şu nygmaty uzak ber diýdigi. Hudaýa şu nygmat sebäpli azmaýyn diýdigi. Hudaýa şu nygmat Elhamdülillah diýse, kyýamadyma günäge, kyýamada ýüzüm garalyga sebäp bolmasyn diýdigi. Elhamdülillah diýdigi, şu nygmaty zyýada ber diýdigi. Sen ak mana bilen şu dogalary niýetiňe alyp bilýäň-de. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam narahat bolanda-da elhamdülillah diýýänmiş. Hudaýa şu ýüki, şu musybaty maňa ýeňlit diýdigi. Hudaýa şu musybat sebäpli günäkär bolamaýyn diýdigi. Elhamdülillah diýip dur agyr kynçylyklarda-da. Hudaýa kyýamatyma dereje bolsun diýdigi. Manasy içinde barda. Elhamdülillah. Onuň üçin Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam tagam iýse bir zat mübärek iýende Elhamdülillah diýermiş. Suw içende Bismillah. Elhamdülillah diýenmiş. Synjadan çykanda Elhamdülillah diýenmiş. Ukudan oýananda, ýok, ýatjak bolanda. Ýatjak bolanda da Elhamdülillah diýenmiş. Hatda bir niçe wagt ýatjak bolanda Sure-i Fatihany okyp ýatýanmyş. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Arrahmanirrahim, Maliki ýewmiddin. Turan boýuna mübärek gözüne okalap, Elhamdülillah diýenmiş. Türkmen sagaman ördü diýe ertir bilen turýar da. Elhamdülillah diýenmiş. Egin maşyn geýende. Elhamdülillah diýenmiş. Ýörüp ugranda Elhamdülillah diýenmiş. Minelgäge minende bir zada minse, ulaga minilýän zada minse Elhamdülillah diýenmiş. Hoş habar eşitse Elhamdülillah diýenmiş. Narahatçylyk habar eşitse Elhamdülillah diýenmiş. Aleyhissalatu vesselam. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň Elhamdülillah diýenmiş. قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم عليكن بالتسبيح والتهليل والتقديس وعقدن بالأنامل فإنهن مسؤولات مستنطقات ولا تغفلن فتنسين الرحمة رواه الحاكم وغيره Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, zenanalara aýdypdyr bir wagt. Aý musulman zenanalar diýipdir. Tesbih sanaňda barmagyňyzdan nahaýyrlanyň diýipdir. Subhanallah, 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 Subhanallah. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Subbuhun Kuddus Subbuhun Kuddus Subbuhun Kuddus Barmaklaryňyzdan haýyrlanyň diýipdir. Fe innehunne mes'ulatun mustantakat Barmaklardan-da soraljak diýipdir. Barmaklar-da keplejek kyýamat gününe diýipdir. El bilen günäh edildimi, sogap edildimi soraljak diýipdir. Tesbih sanaňyzda barmaklardan-da haýyrlanyň diýipdir. Ve la tagfulna fetenseyna rahme. Zikri zikri tesbih sanamany ýatdan çykaramaň diýipdir. Allahy Zülcelaly ýadyňyzdan çykaramaň. Allany ýatdan çykarsaňyz, rahmaty rahmaty ýatdan çykararsyňyz. Ýagny rahmatdan daş düşersiňiz. Garaňkylyga düşersiňiz diýdigi. Ve la tagfulna fetenseyna rahme. Allany ýatdan çykarmaň, tesbih sanamany ýatdan çykarmaň, Hudaýyň rahmatyndan daşa düşersiňiz diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň bir derman sözüni size eşitdirip bereýin. Jemaatlar ýaňy-da aýtdym, şulaň hemmesi Özüňiz ýaly gadyryn bilýän adama altyna gaplap, Hezreti atamyz Adam, Pygamber Hezreti Adam ala nebina we aleýhissalatu wesselama jan injek gürrüňiniň öwündäki aýdyljak altyna gaplanan gürrüňler-de. Inni la a'lemu ahira rajulin min ummeti yejuzu sirata. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Men ummatymdan ahyr jennete girjek adam bilýän. Ahyrky syrat köprüsinden geçjek adam bilýän diýipdir. Bir adam boljak Syrat köprüň üstünde kel gulam hine ýazribuhu abuh. Bir neçe rowaýatda hine yukarribuhu abuh. Bir kişejik oglanjyk bolar diýipdir. Bir zat edende atasy, dädesi arkasyna kakanda ýykylar ýykylmaz gider diýipdir. Ýa gyşeçik oglanjyk bolar, atasy gel diýende ýykylyp-ýykylyp atasynyň ýanyna gelýändir diýipdir. Şo jüre oglanjyk ýaly syrat köprüň üstünde bir ýykylyp, bir turup, bir ýykylyp, bir turup, her ýykylanda eline ot degip, şeýtdirip barýan bir ummatym boljak diýipdir. Oňam perişdeler oňa aýtjak, Araýte in ba'asaka Allahu azza we jelle min makamika hada femeşeýte sewiyya etuhbiruna bikulli amelin amilte Oňam perişdeler aýtjak, Eý adam, biz seni rahat köprüň üstünde, syrat köprüň üstünde ýörüýär ýaly etsek, sen-de dim-dikje ýörüýseň. Biz seni şo jüre ýörüýer ýaly etsek, özüň bize aýtdyrtmany, şaýat getirtmäni eden günäleň hemmesini aýdarsyňmy diýjekle perişdeler. Onda ol, Hawa, aýdaryn diýjek. Ýörüp rahat ýörüsem bolýar, men hemme günälem aýdaryn diýjek. Eý we izzeti, la aktumukum min ameli şeý. Hiç zady basyryp goýmaryn, aýdaryn diýjek. Dimdik ýörüde ograbe diýjekler. Öň o bende dimdik ýörüp syratyň aňyrsyna geçjek. Oňam perişdeler aýtjak, Hany indi amallaňy aýt diýip. Eden günäleňi aýt diýip. Oňam ol adam içinden aýtjak, In ahbartuhum bima amiltu rudduni ila makani. Men günälem aýtsam, meni ýene öňki ýerime getirerler. Ýo men edafa günäm ýok diýip aýtjak. Ýaňky adam. Näme günälem aýtsam, Syrat köprüsinden yzyna gaýtaryp getirerlemka diýip gorky düşjek. Oňa perişdeler aýtjak, Biziň şaýadymyz bar saňa diýjekler. Feýeltefitu ýeminen we şimalen hel ýara minel ademiýin Oňam ýaltaklajak, döwregini gözlejek, tanyş adamlardan hiç kim ýok, şaýat bolar ýaly. Şaýadyňyz bolsa getiriň diýjek. Ýok, men edafa eden işim ýok ki diýjek. Hem Allah Zülcelal bil adamyň agzyna keplemesizlik berjek indi. El-aýagy kepläp gygyryşjaklar, eli keplejek palan muga palan günäh etmediňmi? Palan ýerde aýagyň bir günäge gitmedimi? Biriniň hakyny almadymy? Ýalandan gasam içip beýlek geçirmedimi? Ýalandan hakyny iýjek bolup bijaý ýerlerde kän gatnamadyňmy? Palan ýerleri kän ýörüp barmadyňmy? Kän ýerlerde jübiňden pul çykaryp, bigat zendigileň arasyn bozgaklyk salmadyňmy? Ýa beýleki günälerden eden bolsa, eli-aýagy kepläp durjak. Ony kepläp ugranda aýtjak, Lekad amiltuha, we inne indi el-izamul azaimul muzirrat. Ýo, ýo, boldy, men başydy günälem kän diýjek, oňam diline ýene ejaza beriljek keplemäge. Özüm aýdaýyn diýjek. Feýekulu, feýekulullahu azza we jel izheb fekad gafartuha leke. Keza fiddurril mensur. Allah azza we jelal aýtjak, eý bendäm, günäleň geçigli aýdyp ýörme, jennete giriber diýjek. Ynsanyň el-aýagy, ynsanyň göwresi Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam zenanalara aýdypdyr, şo wagt zenanalar barmyş. Tesbih sanaňyzda eliňizden-de barmagyňyzdan-da haýyrlanyň. Ýa şi hünji tesbih bar, şony barmaklary bilen geçirýäň, ýa barmaklaň bilen şeýle barmaklar sanaýaň, 33 Subhanallah, ýa on Elhamdülillah, ýa ýüz gaýtar Lä ilaha illallah. Bir san berilýän ýerler bar şerigatda. Ýa özüň aýdýaň jumga gün men ýüz gaýtar salawat okyjak diýýäň. Barmaklaryňyzdan haýyrlanyň diýipdir. Tä mahşer meýdanynda Göwrämiz ýaşdadäki gürrüň barmaklarymyz şahadat berer ýaly, Allahy Züljelale tesbih aýdan barmaklar diýer ýaly. Allahy Züljelaly ýada salan barmaklar, Hudaýyň razyçylygyna gymyllan barmaklar diýip. Kezalike raaytu ustazi el-Juneyd el-Bagdadi kuddise sirruh fekultu ya ustazi ente ilel an ma'as subha Kale kezalike raaytu ustazi sirri sakati Bir wagtda ir Bagdatda bir pirleň biri geçipdir. Adyny kän eşidýänsiňiz, beýik ynsanlaň biri, Allahy Züljelalyň ýanynda-da inşallah şerefli öwlüýalaň biridir, Hazreti Jüneýdi Bagdady. Elinde bir tesbih barmyşdyk, biz tesbih diýýäs-de, hünji tesbih. Oňam oň şägirdi aýdypdyr, Ustadym diýipdir, sen özüň ulukan adam bolduň, beýik pir bolduň, ýa ulukan, ýaşyň-da ulukan boldy. Ylmyň dolakan boldy, irfanyň dolakan, tesbih alýaňmy sen eliňe diýip soradym diýýär. Onda ol aýtdy diýýär, bäbi soragy men ozal ustadym Hazreti Sirri Sakatydan soradym diýipdir. Sen özüň ulukan ustad adam bolduň, pir adam bolduň, eliňe tesbih alýaňmy diýip soradym. Onda ol ustadyma aýdamda, o-da aýtdy, Bä, men muny ozal ustadymyň elinde tesbih bardy, Hazreti Ma'rufe Karhi diýen beýik piriň elinde gördüm. Sen-de eliňe tesbih alýaňmy diýip soradym. Ohm o-da aýtdy, Bä, muny men muny ozal ustadym Hazreti Bişri Hafiň elinde tesbih görüpdim. Ohm ondan sorapdym, Bä, sen eliňde tesbih barmy diýip. Hazreti Bişri Hafidan soramyzda o-da, Wä, men ustadym Hazreti Ömer el-Mekkiň elinde tesbih göremde, wä, sen eliňe tesbih alýaňmy diýip soradym. Ohm ondan soramda o-da, Bä, men ustadym Şeýhi Ähli Sünne Hazreti Imam Hasany Basryň elinde tesbih gördüm we ondan soradym, sen-de eliňe tesbih alýaňmy diýip. Hazreti Hasan-y Basry aýtdy, Istamelnahu fil bedaýat, ma kunna natrukuhu fin nihaýat. Inni uhibbu an azkurallaha taala bi kalbi we lisani we ýedi. Hazreti Hasan-y Basry-da aýdypdyr, Biz-ä oglan wagtymyzda tesbih sanardyk diýipdir. Ýa hurmaň şäniginden, ýa bir bir nahy Bir naha kän düwün düwüp, kän düwün düwüp, müň gaýtar, ýüz gaýtar, 500 gaýtar oglan wagtymyz tesbih sanardyk. Aý, muny oglan wagtymyz sanardyk ahym diýip, indi ola korrak bolduk diýip äpbermäge ýüregimiz edenak, indi goýmaga diýipdir. Bula bir diýipdir. Ikilenjisi, men gowy görýän diýipdir, Allany kalbym menen, dilim menen, elim menen Allany zikr edesim gelýär diýipdir. Hala eliňde tesbih bolsun ýa tesbih bolmasyn, eliňde hünji bolsun ýa bolmasyn, barmaklaryň menen ýa-da tesbih bilen Allahy Züljelaly zikr etmek gürrüňi-de. Ýene bir iki rowaýat şu barada okaýaýyn, inşallah yzyny alyp gideýin. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň sahabasy Hazreti Abu Hureyre Kana lehu haytun fihi alf uqda fela yenamu hatta yusabbiha bih keza fil hilye Hazreti Abu Hureyre'nin bir nahysy varmış bir küji bir nahy müň düwün varmış müň düwün müň bir tesbih müň däne hünjüsi var ýaly Güne agşam şu müňsüni töketmese, ýatmaýarmyş, tesbih sanap ýatýarmyş. Tä barmaklary kyýamada şahadat berer ýaly. Ýogsa, tesbihe nyýazy ýok diýjek, geregi däl diýjek-de, şahadat bererler ýaly. Ýa bir san bolýar, ýüregiň jaýlaşýar-da. Emma Hazreti Abu Derda, bir-de Pygamberimiziň şägirdi, sahaba bi. Ýagny Pygamberimizi görüp, çöke düşüp, gol berip musulman bolan adamlar. Kana li Abi Derda radiyallahu ta'ala anh newe min newel ajwe fi keys فكان إذا صلى الغداة أخرجهن يسبح بهن حتى تنفد رواه ابن أبي شيبة في مصنفه Hazreti Abu Derda bir haltasy varmış. Haltaň içinde hurmaň şänigi barmyş. Doly hurmaň şänigmiş. Ertir namazy okap bolanda, şo haltaň içindäki hurmaň şäniklerini dökýänmiş. Oturan ýerine dökýänmiş. Şolar ýeke-ýeke Subhanallah, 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 ýa Elhamdülillah, Elhamdülillah, ýa Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şolar tesbih edip geçirýänmiş-de. Ine, şulaň hemmesi häzir-de mukaddeme bolup barýar, derman bir gijeki aýdyljak gürrüňe. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Elhamdülillah aýdardy. Tä geldik, aýnany gözlände, ýüzi gözüni bejermeden çürim, Märekä çykmakaň birniçe wagt Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň bir gaby barmyş, şoňa suw guýup, suwuň ýüzünden mübärek sakgalyny käde bejerýänmiş. Suwuň ýüzünden sakgaly görünýär-dä. Suwuň ýüzünden mübärek sakgalyny bejerýänmiş Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam. We aýnany-da gözleýänmiş. We aýnany gözlände mübärek sakgalyny ýa mübärek ýüzüni gözlände Elhamdülillah diýenmiş. Aýnany gözläninde-de Elhamdülillah diýenmiş. Emma ýene bir doga edýänmiş. Hudaýa, meni owadan ýaratdyň, fehassin hulki, men gylygym-da gowy bolsun diýenmiş. Kema hassente halki, Fahassin hulky. Elhamdülillah aýtdym. Hudaýa meni owadan ýaratdyň. Göz, gulak, gaş her gaýsy ýerbe-ýer boldy. Meň ahlagym-da gowy bolsun, gylygym-da gowy bolsun diýenmiş. Tesbih sanaýan adamlar Allah Allah diýerler. Elhamdülillah diýerler. Nebi Ekremiň terbiýetidir. Biziň ahlagymyz-da gowy bolmalydyr. Öýümizde, içerimizde, töweregimizde, hemsaýamyzda, jemaatda, mesjitde, bazarymyzda, mesjitde, hüjrelerde, aýatda, toýda oturan ýerlemizde, saçagyň başynda we daşarda musulman gowy gylykly bolmalydyr. Golaýyndan baryp bolan agaýt diýdirmeli däldir. Hudaýa meni adam suratynda gowadan gelşik berişiň ýanak, meniň gylygym-da gowy bolsun diýip doga edýänmiş. Emma deslabynda Elhamdülillah diýýänmiş. Elhamdülillah. Hemmämize, belki hemme musulmanlara dersdir. Musulman ahlagyny ýatdan çykarmaly däldir. Gowy gylykly adam pygamberimiziň ýanynda boljakdyr kyýamat gününde. Gowy gylykly adam, hoşahlak adam gijeler namaz okyp, gündizler nefil araza tutýanyň sogabyny alýandyr. Gowy gylykly adam gyssanyp durka, gahary gelip durka gaharyny ýuwutýandyr. Gowy gylykly adam bir nefer şoňa zulm etse, görmänşik bolýandyr, bilmänşik bolýandyr, bilmänşik bolan ýerinde dinine zerer bermese. Bilmänşik bolmak bir peýdasy bar boljak bolsa, aý bilmänşik bolanyň menden bir muhim zat däl bolsa, bilmänşik bolmaly Allah üçin musulmançylykdan çürim. We ahyrky gürrüň bu barada Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bize ders öwredipdir. Siziň biriňiz asgyrsaňyz Haça edip asgyrsaňyz, Felýekul, felýehmed Rabbehu, Elhamdülillah diýsin diýipdir. Elini agzyna, ýüzüne tutsun, başardygyndan sesini galdyrmasyn we Elhamdülillah diýsin diýipdir. Ine geleýliň Hezreti Adam atamyza jan inişine. An Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma. Felemma nefahallahu azze we celle fi Adama min ruhih etetin nefhat min qibel re'sihi şerif feceale la yecri şey'un minha fi cesedih illa sara lahmen we demen. Allah Zülcelalyň emri eradasy hikmetli, owadan, gudratly eradasy düşüpdir ki Hezreti Adama indi jan inmeli. Hezreti Adamyň mübärek kellesinden jan inip başlapdyr. Her ýerinden jan inende jan ruh, jan ruh, jan başga, ruh başga. İnşallah işte wagt bolsa ýogda indiki hepde açyklaryn. Jan emma Hezreti Adama ruh inipdir. Ruh asmandan bir teberrik bir gudratly zat. Perişde başga bir zat, ruh başga bir zat. We nefahtu fihi min ruhi. Allah Zülcelal aýdýar, öz ruhumdan ruh diýip bir gudratly zat ýaratdym, şondan berdim diýipdir. Ruhdan berdim, Hezreti Adamyň kellesinden ruh inipdir. Emma Hezreti Adama ruh gelşi bilen janyna inipdir. Her ýerine ruh barsa, janyna baryp, we şo tallardan et, gan, damarlar-da döräp ugrapdyr. Hezreti Adam. Tä mübärek biline ýetipdir. Jan, ruh. Häzir aýagyna jan inmändir. Ohm jan inipdir, töweregini we özüniň göwresini gözläpdir. Heýran galypdyr. Özüniň bir owadan göwresine. Fezehebe liýenhaz, felem ýakdir, hulikal insanu min ajel. Häzir aýagyna jan inmäkä, derrew turjak bolupdyr. Emma häzir görse aýakda jan ýok. Ynsanyň tebigatynda howlukmaçlyk bar diýer. Hezreti atamyz Adam şo wagt başlapdyr howlukmaçlygy. Ynsanyň tebigatynda howlukmaçlyk bar bolmaly. Ynsanyň tebigatynda ýaradylyşynda bir howlukmaçlyk barda. Aýagyna jan inmäkä, mübärek gursagyna jan inipdir, biline ýetende turjak bolupdyr. Emma görse aýakda ysgyn ýok, ýagny jan ýok häzir. Felemma temmetin nefhat fil jesed atasa. Fekale Elhamdülillahi Rabbil alemin. Mübärek aýagyna-da jan inipdir, kamyl janly adam boldy. Haçja asgyrypdyr we atamyz hezreti Adam jan inende deslapky agzyna gelen keleme Elhamdülillah bolupdyr. Atamyz hezreti Adam deslapky agzyna alan mübärek keleme Elhamdülillahdyr. Atamyz hezreti Adam deslapky agzyna gelen mübärek keleme Elhamdülillahdyr. Mukaddes Kur'an-ı Kerim owwelin keleme Bismillahirrahmanirrahim. Bula indi mukaddes Bismillah. Her zadyň başy. Emma Bismillahden soň Kur'an-ı Kerim'iň owwelin mukaddes kelemesi Elhamdülillahi Rabbil alemin. Owwelin keleme Kur'an-ı Kerim'de de Bismillah'den soň Elhamdülillah'da. Allaha hamd bolsun. Atamyz Hezreti Adam owwelin agzyna alan kelemesi Elhamdülillahi Rabbil alemin. Owwelin agzyna alan mübärek kelemesi Elhamdülillah'da. Kur'an-ı Kerim'de deslapky Bismillah'dan soň owwelin keleme Elhamdülillah'da. We häli-de aýtdyk, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam mydam näme diýerdi? Elhamdülillah. Aýdyň jemaat, Elhamdülillah. Allaha hamd bolsun. Ine iň gadar ýaňy mukaddemeler aýtdyk. Tesbih sanamalardan, Elhamdülillahlerden we bir adam Elhamdülillah diýende feriştelere Allah Taala oň sogabyny ýazmaň, ýöne goýuň diýipdir. Özüm oň sogabyny bererin diýipdir. We Nebi Ekrem aleýhissalam iýende, içende we hatda synjadan çykanda, ukudan oýananda, ýok ýatjak bolanda, ýörüýende, minende Elhamdülillah aýdardy. Atamyz Hezreti Adamyň deslapky aýdan mübärek kelemesi-de. Elhamdülillahi Rabbil alemin diýip. Ýene 8 dagyga, käne barsa 10 dagyga wagtymyz bar. Gowy diňläň, ruh indi manasy näme? Bu sadaja mana iki uly millet hem kim düşüner ýaly. İnşallah 7-8 dagygadan geçirmerin. Atamyz Hezreti Adam göwresi nämeden halk boldy? Göwresi ýerden halk boldy. Gumdan, suwdan, ýerden boldy. Göwräň gazasy ýerdendir. Tamam iýmekler, tamam içmekler ozal göwre gumdan bolansoň, tamam munuň gazasy, iýmesi, enerjisi, gudratyny ýerden alýar. Içmeli zatlary we iýmeli zatlary we geýmeli zatlary. Emma Allahy Züljelal özüniň gudratyndan jan bilen gapdalyndan ruh beripdir. Ruh göňlerde Allanyň yşkynda, Allanyň zikrinde, Allahy Züljelalyň mähebbetinde sadaja sada dil bilen aýtsak, uzak bir yşk sährasynda bir o-da bir zat mahlukda. Oňa alemi emr diýilýär. Oňa alemi emr diýilýär. Bi arşdan etekde, bi ot, suw, ýel, gum, bi dört unsurdan haryç bir zat olar. Ynsana ruh, ruh iberipdir Allah Zülcelal. Oňam ruhuň gazasy, ruh göňden boldy-da, Hezreti atamyz Adam jan ruh bile inipdir. Emma Adam ataň oglanlary, bizler, enäň göwresinde jally, jan, jan, jally, jally tä dört aý. Sümme ýurselul melek feýenfuhu fihir ruh. Biziň ruhumyz enäň göwresinde dört aý dolduramyzda bolýar. Emma ozal-da jany bar, ruşd edip otyr. Jan diýýänim bir täherrük, bir gymyldap, ulalyp barýan bir ýagdaýy bar-da. Jan indi meň elimiň jany bar. Ruh başga, jan başga. Adam ýatyka Kurany Kerimde bar. Agyr gürrüň däl-ha, düşünmesi aňsat gürrüň jemagatlar. Adam ýatyka ruhy çykýar ahym, emma jany bar-a. Kurany Kerimde bar. Allahu ýetewaffal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Iki wagt ruh çykýar diýýär Kurany Kerimde. Biri adam aýrylanda ölende, birde ýatykaň diýýär. Ýatan adam aýrylan adam dişinde görmeýämi kepleşýär. Indi o gürrüňden häzir çykaýlyň. Atamyz hezreti Adam jan menen ruh bile inipdir. Emma bizler Adam ataň öwlatlary, beni Adam, janly, janly, tä dört aý dolduranda ruhly. Indi biz şumal göwrämizde, indi göwrämizde gaza, iýip-içgi, egin-maş gerek, bularyň hemmesi ýerden. Hany biziň ruhumyza näme gerek? Ruh enemiziň göwresinde dört aý dolduramyzda fereşte getirip, ýanfoh, üfleýär, ruh geçirýär asmanlardan. Ine biziň göwrämizde ruh bar. Ruhumyzyň gazasy Allany zikr etmek. Allany agzamak. Allanyň zikri. Tamam ibadatlaň maňzy Allany agzamak. Dähreti gör. Dähret kyljak bolaňda näme aýtýaň? Bismillah diýýäň. Ruhuňky şol. El-aýagyňy arassalap duň, dähret kylyp duň, keleme-i şahadat aýtýaň. Allahümme salli ala Muhammed aýdýaň. Dähret kylyp bolýaň, keleme-i şahadat aýdýaň. Namazy başlajak bolýaň, Bismillah. Namazy başlamakaň Allany zikr etýäň, ruhuň paýlary şol. Namaza dik duň, dik durmalymy? Ýok, Allany zikr edýäň. Subhaneke diýýäň. Allany zikr edýäň, Elhamdülillah okaýaň. Namaz tökenýä, Estagfirullah diýýäň. Tesbih sanaýaň, ýene Allany zikr edýäň, Subhanallah. Ruhuň paýy, ruhuň gazasy şular. Ruhuň gazasy. Näçe Allany kän agzasa, Ýok. Näçe Allany kän ýada salsa, näçe Alla bile kän bolsa, muňa näme diýerler? Weli diýerler, Allaň dosty. Allany kän agzamak ruhuň gazasy. Nahar iýjek bolýaň, göwräňe gerek-dä. Nahar iýmeseň, ajyksaň ölýäň-dä. Emma gazak nahar bermäkäň, gaza göwräk göwräge nahar bermäkäň, Bismillah, äwwel ruhuň gazasyny bermeli. Bismillah. Ruhuňy arassalamaly. Gaza iýip bolduň, doýduň, gandyň. Elhamdülillah. Ruhuň ýene gazasy barda. Gazadan adamyň göwresi doýýar. Emma ruh Allanyň zikrinden hiç ýagdaýda doýmaýar. Eger bir adam doýjak bolsa Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam kim mahluklaň içinde iň a'la makamda zikirden doýardy we hiç wagtda doýmaýardy. Ruh ýagdaýy ol mydaman mydam Allahy Züljelalyň nurlaryny tejellini amadegisi bar we belki talabyň yzynda istek gezip ber. Ýagdaýdan ýagdaýlar ýokaryk çykybermeli. Ol uzaklykdan oň doýmak ýagdaýy ýok. Bir sadaja bir doýdum ýaly bolýa bir müddetlik-da. Bir doýdum ýaly bolýa bir müddetlik-de. Ine sadaja ruh, ine biziň göwrämizde ruh bar. Ruhuň gazasy diýip otyňyz jemaatlar. Hemmämiz bilýäs bir oturyşykda şerbet paýlananak, ruhuň şerbeti paýlanýar. Iýip-içgi paýlananak, jübiňe zat goýulanak. Çylaň näme goýulsa, ruhuň arassalaýar. Ruhuň arassalananda adam Allaha ýakyn bolýar. Allany agzasy gelýär. Asmanlara gidesi gelýär. Indi biziň göwrämizde ruh asly ýerdenmi, göňdenmi? Aýdyň jemaat, ýerdenmi, göňdenmi? Göňden. Göňden, oham göňlerdeki Allanyň yşky, zikri, mähebbet meýdany bar. We biziň göwrämizdäki ruh-da, biziň dilimizden, biziň elimizden, biziň kalbymyzdan Allanyň zikrini eşidende jaýlaşýar. Ozal özüniň merkezinde Allanyň zikri bardy-da. Ozal özüniň menbeinde Allanyň zikri bardy. Ozal özüniň äsli ýerinde Allanyň zikri bardy. Ohm göwräň içinde, kafesäň içinde göwre zyndan bolup du, ruh zyndan bolup du. Elhamdülillah. Subhanallah. Estagfirullah diýende ýokardäki beýik ýagdaýlary jaýlaşýar. Äsli ýeri ýadyna düşýär. We şonuň üçin Hazreti Mewlana Mesnewi Şerifiniň deslabyny Bişnu ezneýçün hikaýat mi konet Ez judaýi ha şikaýat mi konet Kez neýestan ta mera bibrideand. Der nefirem merd-u zen nalide end. Sine hahem şerh şerh ez ferak, Ta beguyem şerh derdi eştiyak. Her ki u dur mand ez esl hiş, Baz cuyed ruzigare vesl hiş. Ney hadise rah porhun mi konad, Qissehaye yşk mejnun mi konad. Şad baş ey yşk hoş sewdaye ma, Ey tebibi cümle illetaye ma. Ey devaye nehvet u namuse ma, Eý to Eflatun u Jalinus ma. Indiki hepde inşallah açyklap hyzmatyňyza ýetirerin. Allah Taala ýaşaýşyňyzy nur iman bereketden doly etsin. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýalyň, ötenleň ruhuna bagş edip il gün watanymyza we musulmanlara doga ederis. Okaberiň. Allahu akbar. Piraba. Kemal Ahun hoca. Kemal Ahun hoca çaý boýun ilahi amin. Bir niçe hatmy Kur'an-ı Kerimler wa gaty meş muşkilimiz, marizlemiz wa diýipdirler. We tamam oturanlar we beýleki musulmanlar watanymyz hemmesine doga ediň ilahi amin. Iman ýörisin, emniýet ýörisin, nygmat bolçulyk ýörisin, saglyk ýörisin. Allah Zülcelal kuwat bersin maryzlara we şolary berekella gözläp berer. Amin ya sultanal alamin. Amin ya mujibed davat. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya sultanal alamin. Amin ya mujibed davat. Amin ya kazyýel hajat. Amin ya mujibed dawat bi rahmetike ya erhamer rahim. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutuň. Mübärek jelesä gelip dursunlar.